şu internetteki dilimin çägi dünýämiň çägidir diýip alsak. Şu wagt türkmen diline çeşme döredýän internetde ýazýan bir ikeliň barmagyny geçýänler aktiw görnüşde zat paýlaşýan. Özlerini dil polisiýalar alyp barýanlar bar ýaşlaryň arasyna. Herkim söýgüsini özleýär, herkim. Sen bilen bir adam alalaşmasa-da, sen hökman şoňa medeniýetli, hormatly satlanan jogap bermekde. Salam ýoldaşlar, Saglyň gel gürleşeli podkastyna hoş geldiňiz. Biz bu ýerde okuwçylarymyzyň gyzyklanýan bajyk jemgyýetçilik meseleleri barada sada dilde düşünýär we ilmi düşünjelere esaslanýan göründüşlikler alyp barýar. Men Aýnabat, Saglyň redaktory. 21 fevral halkara ene dilini. 10 ýyl bäri salyk türkmen diline maglumatlar, materiallar döredip gelýär. Biz synediýat bolyn psihologiýa, psihiki saglyk, adamyň seksual we reproduksiw saglygyna gerek gelende ýaş adamlarymyz dil ugrundan kynçylyk çekýärler. Men pikirimçe adamyň içki dünýäsiniň inşe duýgularyny suratlandyrmak üçin döwrewap maglumatlarym, kitaplarym we terminlerim ýokdugy ýa-da serekdigi sebäpli ýaşlaryň arasynda psihologiýa barada asla görüň edilmeýär ýa-da olara ýagdaýlary öz ene dillerine düşündirmek kyn bolýar. 10 ýylyň içinde ýaşlaryň öz jinsy organlaryny köçe diline, kemahal kimsejiji dille adlandyrmagyny azaldyp, medisina taýdan dogry dili ulanmaklaryny gazanlyk diýip biler. Muny okuwçylardan gelýän hatlar tasdikleýär. 10 ýyl mundan okuwçylar köçe dilini ulanyp hat öwredýärler. Ýönüne aglawasa salykda belýän terminler ulanýarlar. Men muny jemgyýetimiziň sowatlygyny ösürmek ugruna uly bir üstünlik diýip hasaplaýarm. Şeýle de bolsa dil diýilende diňe salyk dilini öz içine almaýar. Adam dil bilen dünýä akly ýetirýär, özüni başgalar tanaýar, hemde geçmişini öwrenýär, geljegini gurýar. Adamlaryň ösmegi we özgörmegi bilen dil hem özgörýär. Biz dünýäniň öňde barjy dilleri bolan ingliz, fransuz ýa rus dilleriniň her gün özgörüp duranyny we olara her gün täze sözleriň, terminleriň goşulýanyny görýär. Ol dilleri urlayan adamlar hem islendik tema düşünmäge we düşündirmäge ukyply bolýarlar. Ýöne türkmenleriň arasynda köp temalar barada pikir alşylmaýar ýa-da başga dillerde alşylýar. Bu ýagdaý biziň dilimiz barada näme habar berýär? Biz hem ene dilimizi ulanmaga, goramaga we ösürmäge tijenýäsmi? Bu soralara jogap altarmak maksady bilen halkara ene dilini münasibetli türkmen interneti bilen gyzyklanýan we ony ýakyndan synlap gelýän Azat bilen söhbetdeş boldum. Azat şol statadan başlasak-da, Awstriýa Britaniýaly filosof Ludwig Wittgenstein dilimiň çägi dünýämiň çägidir diýip belleýär. Wittgensteiniň bu jümlesini häzirki döwre kwap getirmek üçin diňe ýekeje söz goşmak ýeterlik diýen, şu internetdäki dilimiň çägi dünýämiň çägidir diýip alsak. Sen şu cümle bilen ýalaşýarmyň? Näme üçin? Aslında her kimin öz ýaşaýan dünýäsi bar, dünýä diýemizde fiziki dünýämiz däl, içki dünýämiz de muň içine girýär. Her kim öz jemgyýetiniň içinde ýaşaýan dünýäsi, dostlar bilen öz dünýäsi bar. Ondan ýanky ulanýan dilem, netijede bir dil öz dünýäni aňlatýar-da. Sen şo dil bilen pikirlenýän, şo dil bilen medeniýetiň ýaşaýan, şo dilin getirýän sözleri bilen, şo dilin getirýän kulturasyny sen özüň ýaşaýan. Şoň üçin dogry şoň aýtýany, ýaşlaryň köpsini internetde bolansoň, olaryň identity, şahsiýet nemesem ütlap barýar-da internetiň bilen. Şoňa görä adamlaryň inni birazajyk dünýäsem ütlap barýar. Seninle belledin, sen diýdin, howa bizden türkmen sanlar şunem internet şolaň dünýäsine girýär-de, her gün günnelik durmuşyna. Şota giremde men inglizçe urlayan bolsam, gatken maglumat bar. Ýönüne türkmen sanaky, türkmen dilinäki maglumatlar şoň çägi nähili darmyşol, azmy maglumat kenmi? Näde käsirlendirip bilerdin? Beýlekler bilen deňeşdirende türkmen dilinäki maglumatlar gaty az. Şoň üçin başga dillere goşulýar, başga dillerden çeşme gözleýärler, bilýänler, başga dil bilmeýänler hem diňe bar bolan maglumatlardan peýdalanjak bolýarlar. Olaram az we hili
ören pes. Gat köpsünün hili pes. Şoň üçin hem ýa-ni internetde edil şuň ýaşlaryň peýdalanyp biljek çeşmeleri we türkmen diline çeşmeleri gata az. Gatku belledin. Şu döwür bizde türkmençe urlayan türkmenstanlaryň sosial mediýasy var. Bir ýerde jemlenýärler hem. Rusça urlayan türkmenstanlaryň sosial mediýasy var we türkçe urlayan türkmenstanlaryň sosial mediýasy var diýsek bolarmyka diýenler. İnglisçe urlayan türkmenstanlaryň toporlary barda, şoňa goşsak. Şu üçüsünde hem pikir dürlüğü ad edýär. Bu meň synym. Bu resmi hasabatda üçüsünde de meň synymyma görä pikir dürlüğü az. Ýöne ine türkmençe gurlayanlaryň arasynda olar türkmençe gurlayanlar, gu ýazyp bilýärler. Dogry ýazyp bilýärler da, ene gu diýenim men gu diýme gaty halam ok. Dogry gurlaýarlar da, gramatik taýdan. Ýöne ruhy taýdan, global taýdan bir hili gariplaşan aň düşünjeler beýan edilýär. Ýönüne başga dillerde gurlayan türkmenstanlary serestek da, meselem rusça, türkçe diýdi, inglizçe düşünjesi ýokary bolýar da. Ýöne olar näme düşünürdi? Durul sebeplere görä şu öz dillerini, pikirlerini beýan etmeni kyn görýärler. Pikirlerini başga dillerde beýan edýärler. Sen nähil tapawutlyklar görýän? Öz dilindäki çeşmeleriň azlygy we şonu okap, şondan peýdalanyp bilmeýänligini anladýar. Meselem ors dilini bilýän ulanjylar, ors dilini gurlayan okuyjularyň şeýle bolmagynyň sebäbi şu gozgoýan temalarynda ors dilindäki kulturanyň oturanlygy, ýa-ni sözleriň baýlygy, şol dille şu meseleleriň has köp gozgolýanlygy üçin pikir alşmak aňsat bolýar. Ýöne sizin şu gozgoýan temalaryňyz türkmen diline açyk görnüşde edilsiňki ýaly gozgolanyk. Şoň üçin bu wagtalar diýip pikir etýän, birazajyk öwrenişdirmeli adamlar şu temalary açylýan gurrunlary arkaýyn gurlaşyp bilýän derejesine ýetýänçe birazcık wagt gerek diýip pikir etýän. Şu ikisiniň sebäbi şol, beýleki dillerdäki diskussiýa edilýän temalaryň öňden hem edilip gelýänligini, açyk edilýänligini anladýar. Aslında dilin ýene-de adamlaryň dilin baýlygy, ýa-ni öz düşünjesini aslında şu dil bilen alýar. Eger rus dilini bilýän bolsa, rus diline şoňa meňneş makalar, başka görnüşlerini okuýar. Ýöne türkmen diline şonu okumayan üçün olar üçün täze zat we şonu siňdirmek birazjyk kyn düşýär. Şoň üçin hem arasyndaky tapawut şo diýip pikir etýänmen. Şu Türkmenistan ýaşlar öz jemgyýeti barada rus, türk we ingliz dillerine pikir ýöretmeklerine näkili garaýardan? Meselem sosial mediada özlerini dil polisiýalar alyp barýanlar bar ýaşlaryň arasyna. Meselem zorluk bilen rusça urlayan türkmenleri türkmençe urlaşjak bolýar ýa-da türkçe urlayan ýaşlary türkmençe urlaşjak bolýar. Sen näkili garaýarsyň şu mesele? İslan diline ýazar, islan diline de pikirini paýlaşyp bilmeli, pikir edýän ony hiç kili bir bökdönçlük bolmaly o tarapyndan. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Öz ene dilini gowy bilýän adamlar başga dillerem has aňsatlyk bilen öwrenýärler. Çalyşyp bilýärler şo diller bilen. Kamahal şeýle çykyşlar bolýar-da, türkmen diline ölüm howpy awanýa-da, gitmek howpy awanýa diýip çykyş edýänler bar. Andres Kornay, lingwist, sanly dilin ölümi Digital Language Death adly ilmi makalasyna şeýle belleýär. Häzirki döwürde ulanylýan dilleriň 95% hiç haçan internetde ýol almaz diýip çaklaýar. Şu seň pikirinçe türkmen diline şol 95%'ın içine girmek howpy awanýamy? Ya bu gaty çişirlenme? Şeýle çykyşlar bilen edýän Türkmenistanlaryň pikirleri çişirlenme ýa hakykata laýykmy? Şeýle bir maglumat var. W3 Text diýip guramanyň berýän maglumat var. Onu Wikipedia'da tap bolýar. Şu wagtky döwürde internetdäki çeşmeleriň 60,5% ingliz diline, 8,5% ors diline we 4% ýakynam ispan diline, ýene 4% türk diline we şoňa meňne şeýle dowam etýär. Arada ullakan bir boşluk var da, meselem birinji ingliz dili bolsa, ikinji rus dili, ýöne ikisiniň arasynda 50%'den gowrak tapawut bar. Şu sany öwredem 0,1%'den ýokarda bolan 36 san dil bar dünýäde. 0,1%'den ýokarda 36 san dil bar. Türkmen dili bolsa beýleki galan
bilemok dünýäde näçe yüz sany dillerin bardygyny, ýöne şol türkmen dilem şo 0,1%-iň hem aşakda katardy. Şol maglumatda seredibem aslında haýsy diliň ösçegini, haýsy diliň galjagyny, nähilek boljagyny çaklap bolar. Ýöne şu sen pikirinçe şol hop awanýamy ýa şeýle hop ýokmy? Şu an bizden hiçli resmi maglumat ýa-da dile degişli barlyklar, lingwistlaň barlyklar biz şu zatlaň ýok ýerine iş alyp barjak bolýarsam, şaklamalara esaslanyp. Şu şaklamalara esaslansak sen pikirinçe şu hop awanýamy ýa awanok türkmen diline? Türkmen diline hop awanýar. Mesela şu an Türkmen diline çeşme döredýän internetde ýazýan ikeliň barmagyny geçýänler aktiv görnüşde zat paýlaşýan Türkmen diline. Bu gata az, şoň üçin eger doly üstüne işlenilmese ýitme hop awanýar internet ulgamyna. Online medeniýetimizin üstünde durup geçdik. Indi gel kitaplara geçeli. UNESCO-nyň barlyklaryna görä bir ýurtda her ýyly çap edilýän kitaplaryň sany ol ýurduň durmuş, bilim we özüni tanaýyş derejesini görkezýär. Türkmenistanda 1994-nji ýylda 450 kitap çap edilipdir. Bu maglumat internetde açykdyr. Indi şu wagt Türkmenistanda resmi maglumatlara görä ýurtda 300'e oloy kitap çap edilýär diýip resmi maglumatlarda şeýle sany tap bolýar. Men soragym şu ina Kataloniya Ispaniýanyň bir regiony. Kataloniýanyň 7 million gowrak ilaty bar. Olaryň öz aýratyn katalan dilleri bar. Indi şu 2015-nji ýylda Kataloniýada 10.000 sany durly kitaplar neşir edilipdir katalan diline. Ilat boýunça Türkmenistana golaýrak aýdyşymýaly 7 million gowrak ilaty bar. 2015-nji ýylda 10.000 sany durly kitaplar neşir edipdirler öz dillerini saklamak üçin. Ol ispan dilinden gaty tapawutly dil. Indi şu senin pikirinçe ýurdumyzda ýylly ören az sanly kitabyň çap edilmegi näme barada habar berýär? Esasy zat. Indi ähli zat alyp bolmaz, şu esasy zat näme barada habar berýär? Şu wagt resmi görnüşde kitap dükany açmak birazjyk kyn. Döwleti değişli bolmayan kitap dükanlary bar elbetde. Ýöne olaram köplenç kanselýar harytlary hat diýip şoňa meňeş näme bilen ruhsat alyp açýarlar. Birazjyk şu tarapdan çäklendirmeler bar. Beýlek tarapdan bolsa halkyň kitaba bolan talabynyň bolmazlygy. Yani iki tarabam alsa bolýar. Näme diýilýär şu wagtky dünýäde hemme zat az talap meselesi, biznes meselesi içine girýär. Şoň üçin kitaplaryň köp çap edilmegi muňa peýda getirermi? Halk alarmy? O tarapam bolýar şu meselede. Metod.com saýty bar, şu taýda kitap dükany şo kitap dükany internetden online kitaplar satýar. Ve şu ýerde men çaklamama bar, hani täze kitaplar goýýandyrlar diýip pikir etýänler. Indi şu wagt stokda bolan täze çap edilen, täzerek çap edilen kitaplary şu taý goýandy çaklaýan. Şoň üçin şu ýerdäki kitaplaryň sanyny çykardym. Umumy çağ edebiýatyna degişli 4 sany kitap bar şu taýda satylýan. Çeper edebiýaty degişli 24 kitap bar. Siýasy kitaplaryň sany 47. Saatçylyga degişli 4 kitap bar. Tarih kitaplary 6 sany we ilmi kitaplar 10 sany. Olam Türkmenistan dermanlyk ösümlikleriniň 10 tomlugy bar. Indi şu jemi 95 sany kitap satylýar. Ýani bulan arasynda öňki kitaby täze neşir edenler, ama meselem klassikalar, Kerim Ulanipes'in kitabı, Guran Aziz'in ya Maltumulyň kitaplarynyň neşir edilenler bar. Halkyň okuma, ýazy okuma kulturasyna da bagly mukaddiýan ýenedem şu zatlar okumak isleýän adam üçin ýenedem tap bolýar. Ýöne elbetde 90 ýaşdan kitap bar we bu öğrençäkli beýleki ýurtlara baranda. Sen diýjek bolýanyň mümkin islew azdyr, talabam ýok. Islegini nädip döredip bolarda. Nä ýylda ýüzlerçe kitap çykýar-da, duruz dillerde, dünýäde. Olaň aranlaryna bestsellerler bolýar, aýda, ýylda, olar analiz edýärler. Şu kitaplar türkmen diline geçirilse, yetkinjeklere, ýaşlara getirilip dursa, men pikirimçe gatygo başlanyş bolar mukaddiýana. Näme käbir ýaşlyň topory diýerler, ýok, ine biz garaşmaly, özümizden şeýle şahyrlar, ýazgylar çykýança. Näme üçin biz garaşyp durmaly? Sebäbi terjime medeniýetini dikeldip bilsek, şol ýazylan klassiklary, meselem Shakespeare'i türkmençe okap bolsa,
ýa-da başga ýurdun klassiklaryny, orslon klassiklaryny türkmen dilinde okap bilsek, meňpirçe bir şey gaty başlanyş bolarmy gaýdy. O aslında onun öz içimizden dörep garaşmak ýaty manysyz tarihte dünýalar bolmadyk. Sebäbi şu wagt Türkmenistanyňky öňkü SSR döwründe onun öňe çykarlan kitaplaryň hemmesiniň ýazgylary diýen ýaly ikinji we üçüncü diller bilen we şo dillerdäki kitaplar okap şolardan täsirlenip we bize de şolaryň esasyna kitaplar goýup gidenler. Mesela mine ýanky şahirlerimiz we Kerim Urany Pesov ondan ýene öňkü magtum bolan pars dilini suwara bilen Kerim Urany Pesov we olaryň neslinnäki beýlek öňeşlerim ors dilindäki kitaplar okap şolardan täsirlenip şolaryň pikirleri bilen bize berilen aslında terjime kulturasynyň döremegi, terjime edilmegi täze ýazgylaryň, täze şairleriň, täze kitaplaryň görmek üçin ullakan bir ädim bolady pikir edýän. Muň birinji ädimlerini şu wagt edýärler, näçe ýyllar men özüm eýderlap gelýän Dünýä Edebiýaty diýip jurnal bar, şo ýerde terjimeler paýlaşylýar, terjimeler bir näçe dünýä klassik edebiýatyndan terjimeler edilip şo ýerde çykýar. Gat go terjimeler ama arasynda ýöne ol elbetde ýetenok, hasam kitap görünüşinde de çıkarılsa ýaşlar köp gyzyklanýar diýip pikir edýän. Sebäbi özüm şo Türkmenistanyna wagtym Türkiýeden getirýärdim kitaplarymı köpsini, Türkiýeden ýa Amerikadan sargap getirýärdim. Öz içinde jotaýda okumak isleýän kitaplarymyň hejesi ýaly ýokdy. Şoň üçin şo ýerde kitap dükanlary ýene ýanky gelýärdi. Bir tarapy ýanky kitap dükanlarynyň açylmagy ýaşlaryň şoňa bolan ünsüniň köpelmegine getirer diýip pikir etdim. Türkiýany belek geçdiňde hakykatan mine Istanbul'a baramda kitap dükanyny ilmidama türkçe gürlemeýän bolsam bark gaýdýany. Aňarda diňe türk dilinde satylan o kitaplar Istanbulda ingliz dilinde kitaplarym satylýar. Ýöne şo tak baranda hakykatan bir hili kimsinip çykýany, sebäbi türk dilini Marx'ın kitaplarını okap bolýar-da, Freud'un kitaplarını okap bolýar. O bir şeýle ajaýyp ruhlandyrjy ýagdaý. Ýöne çykanda soraw döreýär. Näme üçin şu kitaplar, ýam haçan ýazylan kitaplar türkmen dilini ilýeterli däl. Aňsat şolar okap bolanok. Azat maň aýtdyň seniňe görä Türkmenistan ýaşlaryň internetde näme maksat bilen ýerýärler? 2-3 iri maksatlaryny, uly maksatlaryny şonu belläp geçen. Herkim söýgüsini özleýär, herkim söýüşmek üçin Gatnaşyklar. Esasy şu wagtky ulanýan sosial gomlara imo, iň köp ulanýany Instagram, YouTube we Twitter. Men pikirimçe häzirlikçe biznes üçin girýänler ama esasy ýöne socialize etmek üçin. Gatnaşyklar. Bilim, informasiýa almak medeniýeti prosedurun. Habarlar okumak. Meselem ýurduňa dünýä degişli habarlar okumak üçin gaty ad girýärler. Ola gaty ad girýär. Ýöne esasy şo hersiniň öz aýraty nemesi bar. Ima ulanýanlaryň köpsi biznes üçin öz içindäki aratnaşyk saklamak üçin esasy şo ulanýarlar we daşary ýurtdaky ýakynlar bilen habarlaşmak üçin esasy şo ima ulanýarlar. Instagramda bolsa reklama üçin, biznes üçin, onsoň öz halayan başlarynyň eýderlemek üçin ulanýarlar. Teşekkürler. Indi sen şu Google türkmen dilini 2020-nji ýylyň fevral aýyna bir ýyl bolýar. Türkmen dilini Google terjimeçe, Google Translate'a goşdy. Bir ýyl geçdi, ütken zat barmy? Şu Türkmen diliniň Google terjimeçe goşulmagy bilen nemeler bolup geçdi? Ya täsiri ýokmy? O barada mümkin giňden ýaýradylmady maglumatlar, habar berişleri işlerini ýa-da men bilýän sen paýlaşdyň, saglyk biz paýlaşdyk. Ýöne kiçirek toparlar paýlaşdy. Ýöne sen görýän zatlaryňa görä nähili ýagdaýlar? Google'un özünün bir ullokan goşandy yok. Sebäbi ol türkmen dilini bilenok. Şoň üçin esasy zat bu ýerde AI işleýär, ýani türkmen çaýdanda emeli zeki nilýämi. Şol işleýär we ulanjylardan ýani jemgyýetçilik toparlarynyň azalan özünden gelýän terjimeleri ulanyp şolaň üstü bilen terjimeni çykarýar. Şoň üçin aslında çykarlandan soňam inni edip çykardym edildi ulanyp başladyk. Ýani bir ýyldan ulanýar we özüni ýeneden özüni özgörtmäge dowam etdi aslında. Ýani şu wagt meselem men özüm käwat ulanan wagtym girýän, terjime etýän köplenç manysyz terjimeler etdi. Yani bir sözlem ýazýan
hiç ilmani beren ok ýöne şonu özüm soň gözläp şonuň terjimesini dogry usulyny tapýan özüm ýazýan şoňa Şahsy ulanjy bolup sen öz goşandyň goşup bilýän. Hawa şahsy ulanjy hökmünde dogry terjimeni tapamdan soň özüm şoňa teklip etdim şo ýerden. Onuň olam birnäçe adam etmeli, şonu ýüzlerçe belki müňlerçe adam şeýdip dowamly şonu etmeli we şeýdip özgörüp gitmeliler. Onam näçe adam etýä, näçe adam şo görnüşde ulanýa, ony dogry bilmek kyn. Ýöne öňküden has özgörenler diýip pikir etýän, ýöne elbetde ösüşi gat hayal ösýänligi. Hökman şu işler geçirilmeli, ählimizin roli var diýjek bolýasa. Hawa aslında ýankyal Google'un köp servisleri mut berýär. Meselem Google terjime mut ulanýar hemmämiz. Elbetde Google'un mundan öz peýdasy bar, ol aýratyn bir gürrüň ýöne. Meniň goşan terjimemi, meniň goşan goşandymy başga bir mut ulanýar. Şoň üçin hem aslında oňa öz bahasy bolmaly. Moral taýdan, etika taýdanam senem şahsy hökmüne özüň şoňa goşandygy sağ bolsunyň aýtýan diýen ýaly edip senem goşandyň goşýan. Her kim öz goşandyny şeýdip goşdy, aslında şeýdip ulanyp dowam etýär. Mesela şu azat Wikipediýanyň hasabatyna görä, ol ýerde türkmen diline 6000 goloy makala var. Indi täjik diline deňeşdirsek, täjik dilinäki makalalaryň sany 103.000 makala var. Men düşünşime görä, bu Wikipediýanyň üstünde döwlet derejesinde işlenilýän programmalar bolmaly. Itergi berýän. Onu bir şahsy bir adam ya iki adam ya topor edip biljek, gücü yetmejek zaten. Men nemşin men mesela Gazakstanda ýürütü Wikipedia fondu var. Onu gazaklar özleri başlady, gazak ýaş adamlary şolar gat itergi berdi. Näçe ýylyň içinde gazakça uniwersitetlerin üstü bilen, mesela uniwersitetde okuyan taliplara yumuş ber, ýa öz işlerini ýazanlaryna, öz uğurlaryndan himik bolsa himik, medisinany öwrenýän lukmanlar, ýaş lukmanlar şeýdip makala ýazyp girdiler da. Ýaň ýakyna gyrgyzlar medisina terminlerini gyrgyz diline Wikipedia goşdular. Da şeýdip goşup durýarlar. Şuňa uly inisiatiwalar bolýar. Mümkin şol geçirilen ok bizde şeýle işler geçirilmeýän üçin men pikirimçe şeýle az. Hawa aslında menem şu statistikasyny seretdim. Gaty gülkünç diýen ýalymy, gynanyrjy diýen ýalymy, tragik ýagdaýda durşuwa sebebi ýank makala sana 5870'deki edil şu günnäki makala sany we ýene bir zat administrator, ýekiji administrator bar. Hasabanyň ulanjylarym 20.000 töwerek ulanjysy bar, ýöne aktiv işçen gatnaşýan ulanjylarym 51 sany. Ene häzirlikçe ýagdaýymyz şu ýagdaýda Wikipedia'da onu ösdürmek üçin şahslar özleri volontier hökmünden girmeli. Ya da ýankyal programmalary açmaly, döwlet tarapyndan ya başga jemgyýetçilik guramalar tarapyndan şeýle programmalar açyp her kim öz urundan, ine siz meselem saglyk urundan bolsa siz şeýle bir programma açyp saglyga değişli terminleri türkmen diline şotaý goýmaga bir programma açsaňyz ya ýene başga urlarda şeýle işler edýänlerim her kim öz urundan şeýle goşsa aslında şeýdip özgörmelik etýänler. Men şu statistikany şöyle seredemde Wikipedia şu dillerin sanyny böleklere bölüpdir da. Meselem 1 milyondan köp makalasy bolan diller, onsoň 100.000'den köp, 10.000'den köp, 1000'den köp diýip şöyle böleklere bölüpdir. Bölün ben şu ýerde ýaman gynanyrjy ýagdaý, ýanky türkmen dilinäki makalalar 1000 plusda durdan, 1000 makala we onuň ýokarysy. Ve şu ýerde 150'den gowrak, 150 töwerek, 150 dowlatynyň 130-140 töwerek dil bar. Şu biziň toparmyzda da onun şolaň arasyndan diňe 3 tane dili bildim da. Yani diňe 3 tanjak dil men bilýän, şöyle bir dil bar ekenini, beýleklen hejisini bilemok, şöyle dilin bardygyny bilemokdum. Olan biri türkmen dili galan ikisem bir yerden eşitendilem. Yani şeýle ady ýitip barýan dillerin arasynda şu wagt biziň sanomy dur we gaty gynandyrjy ýagdaý. Türkmen interneti, türkmen diline iş alyp barýan, türkmen diline gürleýän, pikirini paýlaşýan internetiň bölegi seni mehir bilen gurşap alýan ýermi? Meni kanaatlandyrýar diýsem boljak.
Men gaty köp zatlara öwrendim. Yani gaty köp zatlar şu internetden öwrendim. Hazam türkmen jemgyýetini, türkmen online jemgyýetini, ýa-ni internet ulanýan türkmenleriň arasyna olar tanamak, şolar bilen bir näçe dostlar edindim, hakyky dostlar edindim, tanışlar edindim, pikir alşmalar boldy. Men üçin mähir bilen gurşa barýar diýsem Troll yok. Ayni özüm troll bolam soňka. Trollap bilen oklar. Ýöne diýjek bolýanym, sinesen gatken bir başga ýurtlardan tapawutly trendler ýokmuka diýene. Meselem asy troller ýa-da hapa söwmek, meselem şahsiýetini, mertebeňi pesedici, kemsidici zatlar bilen çykyş edýärler-de. Olar hemme ýerde de bar. Orus internetinde de, ingliz internetinde de. Ýöne şol mähir bilen gurşap alyan yerler gaty az. Şoň üçin biz şonu birazajyk köpelçek bolsak da, şonu maksat edinsek, men pikirimçe Google'lar muka diýene, onu mähir bilen gurşap diýenim, hemme kişi bir aýdan bir pikiri gollaýan näle köpdürlük ýöne hormat bilen çemeleşilýän. Sen bilen bir adam alalaşmasa da, sen hökman şoňa medeniýetli, hormatly satlanan jogap bermekde. Ýa gatken psihiki zulüm bolýar internetde. O da ýeke türkmen internetine mahsus el. Ol ähli ýurdun, ähli ýerde de bar. Ýöne şo barada bizde gurun edilen ok. Edilmeň şu meselede ulanýan taktikam şeýle, ýankyýaly şahsiýete ýetýän, ýa men diňe maňa da däl. Yani başga biriniň trollaýan ýa erwet şahsiýetine ýetýän paýş söýler ulanýanlary ýa bloklaýan ýa-da köplenç bloklamakda aýyrýan. Listimden şonu görmedýär etýänne ýa mute diýilýän ýapýan nemesini. Şoň ýazan zatlary maňa gelmedýär etýän sebäbi başga birine eden erte ýürün maňa detme mümkin, başga birine detme mümkin. Şoň üçin internetem aslında biziň bir dünýämiziň bir bölegi. Her köçeden geçene ay men dostum diýip gatnaşyp ýöreňok da şeýle günnelik durmuşda da. O ýerde de şeýle pikir ýöretýänler. Şoň üçin gaty saýlaýan kimleri ýerlemaly, kimleri ýerlemeli, kimleri ýakynda saklamaly, kimleri uzakda saklamaly, şo zatlary hakyky durmuşda kal edip saýharlaýan men üçin gaty gowy ullakan peýdasy bar. Kimleri ýazyp Awa. Sebäbi sosial meselede de başga da aýdyljak, ýazyljak, paýlaşyljak etmeli işler köp o ýerde we olar ýaly 3 tane, 5 tane troller üçin kelläňi agardyp energiýaňy sarp edeninden olary şo aýranyň gowy arada. Psihikany goramak üçin psihike sagdynlyk. Awa. Men iksan ýagdaý bar, şoňa anyk maňa reaksiýaňy ber, şeýle ýagdaý. Näsen adat pikirini Twitter'da ýazdyň bir tema boýunça. Aşagyny okuji, seni ýazarlaýjy öz pikirini ýazýar. Şeý diýär, sen adat şu ýerde şeýle sözde şeýle ýalňyş goýup beripsiň, şeýle harp goýup beripsiň, şeýle şiwede ýazmaly. Bu dogry däl ekeni. Şeý diýip kommentariýa goýanlara sen nähil jogap berýär? Manysyz bir kommentariýa görsem ýa bir tema değişilip bolmayan ya hiç kime peýdas değmeyen komentary görsem şoňa garşy meni trollaýan. Özüniň kal edip trollaýan we oýuny salyp geçirip görýän kan bir ünsümi oňa aýramak. Eger şo meselede mesela dogry ýazmak aslında şo dille köp zat okuýanyň aňladýar. Yani şol haýsy dille dogry ýazýan bolsaň, şo dille köp okap ýazy materiallaryny köp okuýanyň aňlatýar. Eger sen bir şo ýalňyşyny düzeltýän bolsa we şonu aslında bilýän bolsa, diýmek ol adam mym şo dili gowy bilýär diýmek bolýar. Şoň üçin olara edil sowatsyz diýmek kyn, edil onu gönümel onu diýip bolanok. Ýöne şo pikir boýunça pikiri ýokdur ýa-da şo pikiriňe garşydyr şol. Onam gönümel açyk aýdyp bilenok. Onu başga usullar bilen özüni şeýdip saňa garşy jogap bermek isleýänini üçin şeýle bolmagy mümkin. Açan temadan bimada bolýar. Ya belki öz ahlak dünýäsine ya düşünjesine ya ters gelýänligini görýär. Ýöne gönümelem ay maňa ters gelýär zat diýip gönümel aýdyp bilenokda başga usullar bilen şeýle usullar bilen sen trollamagy isleýär diýip pikir etýän. Bu gatken bolýar şeýle ýagdaýlar. Saglykda. Indi ýene bir ýagdaý, nätere şu adat şu türkmençe öwrenmek isleýän, rus dilini öwrenýän ýaşlar bar. Özleri türkmen, ýöne rus mektebine oturan,
rus dilinde bilim alan kan yaşlar var Türkmenistan'da. Indi olar şey diýär, men öwrenjek azat, men türkmen dilini öwrenjek, türkmençämi kämilleşdirjek bolýan, ýöne utanýan. Üstünden bilýänler bar, aksentim üstünden bilýänler bar. Şolar utanmalymy? Birinji bilen ýanky bilmeli zatlaryň biri, ýanky hiç kimem dogry türkmen diline dogry ýazgym bilen ok dogry gürlämlemek. Häzir mine biz şu wagt teknik tarapdan hem dili şu wagt getläp oturşymyzda analiz etseň yüzlerce ýalňyş çykmagy mümkin. Oň üçin bir çekiner ýaly utanır ýaly zat ýok. Yine bir adam ýanky ýyllar, näçe ýyllap şol işin filologiýada ýanky dil biliminde işläp ýören adamlaram bir-birine jaň edip, bir-biri bilen habarlaşyp, şu sözi nähili ýazmaly, şu sözlemi nähili almaly, dowamly şeýdik gelýärler. Şoň üçin müň çägi ýok da, häzir dogry ýazmak we türkmen diline dogry gürlemek diýen zadyň çägi nirde? Birinji bilen şonu bilmeli. Şoň üçin hem çekinmän ýazjak bolup ulan bermeli. Ýazmak üçin hem käbir resurslary ulanyp bolýar. Özüm dowamly ulanýanym ene dilim komma meselem ya ýazyw komma şo ýerde dem dogry ýazmagy näme söz bar söz ýazýan söziň dogry ýalňyşlygyny barlap bolýar. Hatta ene dilim komda nemeler amma ýanky türkmen dili sapaklar amma ýanky şo ýerde grammatikany düşündirýän gysgaçyk we düşünükledip düşündirýän nemeler amma şolary ulanyp dogry ýazmaga çalışyp bolýar. Ol köp wagt alanyp aslında bir näçe ay eger internetde aktiv ulanjak bolsaň, aktiv boljak bolsaň, bir näçe aýyň dowamyny eger şolary ulanyp ýazmaga dowam ediberseň, belli bir wagtdan soň eýem awtomat özüňem şoňa öwrenşýän we dogry ýazmaga geçip bolýar. Hawa endi kolky diýdi. Sen şu rusça urlayan türkmenlere bu maslahat berdiň, ruhlandyrjy maslahat berdiň da. Indi şu insonky soraw mar, gaty güç soraw, insonky jemleýici soraw mar. 2022-nji ýyl Türkmenistanyň magtymlaryna ýaşlar uramasy, seni konsultant, maslahatçy edip işe çağırdy. Olar sana şeýle sowal bilen ýüzlendiler. Azatçy türkmen dilini okumagy, ýazmagy ýaşlaryň arasynda bet etmek üçin näçe işler geçirilmeli? Ine taglyk ken okuýa, ýöne ýadan oklar. Sebäbi bizde ýazmak medeniýeti ösmedik. Bizde oral tradition, türkmen medeniýeti. Onu men oň üçin lingwist bolmaly, gatken zat ýazylmadyk dillenile geçýän, dillenile beýan edilýän, nesille dil bilen. Ine şonu ýazmak, ştaýda ikisem bar, şunu okumak, diňe kitap okumak da, ýazmagam. Ýazmak medeniýeti inne birazajyk bir ütgüş gowzatlar, trendler bar, ýazýarlar, pikirlerini adamlar. Öňdiýärler nämeçik şu wagt pikirim ýazyp, kime gerek şol adlar, inne şu sorawlar aýrylýar, biraz. Neten sen men ene Türkmenistanyň magtymlaryna ýaşlar uramasynyň başlygy. Maňa iki sany maslahatyň ber. Birinji men kelläme ölen zatlary bar. Ýanky okumak we okanadyň paýlaşmagyň jemgyýetde we şahsy kämillige ýetirjek täsirleri hakynda gürrüňler açylyp durmaly dowamly. Şuňa bir adam badyr okusaň gowdatdyr, okumagam bolýandyr diýip şonam ýatladyp dille kämilleşmek üçin peýdar zatlary paýlaşyp durmaly. Onsoň ýene bir zat bar da, adam bir näçe görünüşde öwrenip bilýär, öwrenmek üçin okap öwrenmek, diňläp öwrenip bilýär, käwatkäwiler görüp öwrenip bilýär videolar arkaly. Aslında şu üçüsünün tarihleri var. Mesela ýazyw diýen zady ýüzläp asyrlap tejribe bar. Ýazyw kulturasyna. Birinji ses ýazgysy 1877-nji ýyl, 150-lik tarih bar. Videoň tarihy edilýär, sesiň tarihy ýaly 1888-nji ýylda tapylýar. Indi diýjek goýanym biz bir zat özümize bir zat gerek bolsa, bir özümüz üçin bir telefon aljak bolsak ýa bir zat etjek bolsak, iň soňky teknologiýany ulanaly, iň gowsyny alalyatsa, öz şahsy kämilligimiz üçin iň güýçli we ösen bir zady ulanmaly. Olam ýazyw kulturasyny ulanmak, şu ýyllap, asyrlap tejribäni ulanyp özümizi kämilleşdirip bilýär. Indi ýanky şu ýazyw kulturany ulanyp ýaşlaryň arasynda nähili videolarda gyzykly zatlar, gyzykly animasiýalar täze döwürde çykarylýan bolsa, blog ýazýan halk üçin gyzykly edip ýazjak bolmaly. Halkyň diline ýakyn, has gyzyklanyp okar ýaly edip ýazylsa, aslında ýaşlarym okaram, şoňdan gyzyklanaram. Ýöne häzirki ýagdaýda halkyň ulanýan dilinden uzak bir dil ulanýar, has agyr diller ulanýar, olaňam öz ýerleri bar. Ýöne gyzykly bolsa her kimem okaram, paýlaşaram diýip pikir etdim. Durmuşy
işlerin, durmuş edebiýatyňda, durmuş. Satira usulü paylaşıp bolýar, hasam halkyň gyzyklanma döredýän temalaryny. Dünýäň aslında hem ýerine düşünýär. Satira ulokan gyzyklanma bar we ýazyw bilen satirany birleşdirip, has gyzykleseň şeýdip ösürip bolýar. Düşnükli, gaty gowy. Görüňdeşligimizi tamamlamagda wagt geldi. Azat gatnaşyp gymmatly we peýdali pikirleriňi paýlaşan üçin köp sag bol. Minnetdar. Köp sagaryňyz üçin köp sag bolun. Minnetdar. Gadry dinleýiji, bu tema barada pikir garaýşlaryň bar bolsa bizi Instagramdan pikirlerini ýolla. Podcastymyzyň epizodlaryny salyň Instagramda we YouTube'daky hasaplaryny dinläp bilersiň. Indiki söhbetdeşiklerimizi dinlemek üçin izarlama düňmesini basmagy unutma. Biz seniň dinlemegiň, konstruktiw hängde pikirlenmegiň, aladalanmagyň we tesirleriň bu meseleleriň çözüldüğünü ýakynlaşdyryp bilmek güýjüniň bardygyny ananýar. Biz jemgyýetimizde dürli urda iş alyp barýan lukmanlar, molimler, psikolog, sosiolog hünärmenleri görüňdeşlige çagyrýar. Eger sen konstruktiw hängde öz tejribäňi, synlaňy pikirlerini paýlaşasyň gelse, onu hökman bilen habarlaş. Sagaman galyň, saglypda görüşelim.